Türkmenistan koronavirus boýunça köpçülikliň barlyklary taýýarlyk görýär. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, COVID-19 anyklamak boýunça testler käbir orta mekdeplerinde çağalar baglarynda başlanypdyr. Munyň bilen bir wagtda ýurdun häkimetleri koronavirus bilen kesellenleriň bardygyny aýtmaýarlar. Hema gödekçiligi güýçlendirmegini, çäklendirmek ýerizmegini dowam etdirýärler. Ilaty bolsa infeksiýadan gorunmak üçin maska dakynmagy gadagan edýärler we hatda koronavirus agzanlary ýygyrlaýarlar. Häkimetler öz hereketlerini profilaktika diýip adlandyrýarlar we öz çärelerini planetany gurşap alan güýçli virus infeksiýasynyň öňüni almak üçin preventiv çäre diýip häsiýetlendirýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri paýtagtyň orta mekdeplerinde we çağlar baglarynda COVID-19 keselini anyklamak üçin testleriň başlananlygyny 10 aprelde habar berdi. Habarçylarymyzyň ýene biri käbir mekdeplerde lukmanlaryň çağlaryň saglygyny barlamak boýunça işleri 21-nji we 26-njy aprel aralygynda geçirijekdigini habar berdi. Adatlyk radiosu bu arada Aşgabatyň saglygy saklaýyş we bilim edaralarynyň resmi maglumat alyp bilmedi. 9 aprelde Adatlyň Lebapdaky habarçysy vilayet mekteplerinde COVID-19 keselini anyklamak üçin test sistemalaryň gelmegine garaşylýanlygyny habar berdi. Habarçylarymyz bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan saglygy saklaýyş edaralarynyň işgärleri Türkmenistana test sistemalaryň daşary ýurtlardan baranlygyny aýdýarlar. Hytaýdan koronavirusy anyklaýan testleri uly möçberde getirdiler we her bir islen adam keselhanalarda barlygdan geçip bilýär. Häzir şäher boýunça käbirlerinde hem ýakyn wagty hemmesinde hastahanalaryň ählisinde hem barlyklar geçirilýär adamlar tapawudy ýok näme kesel bilen gelseler-de barlanýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz saglygy saklaýyş sistemasyndaky çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Habarçylarymyz koronavirus anyklamak boýunça edilýän we indi ediljek barlyklaryň pully bolup bolmazlygyny we bahasyny entek anyklap bilmediler. Üstesine Türkmenistanda soňky wagtda COVID-19 keselini uçuran adamlary bejermek üçin keselhanalar hem taýýarlanýar. Saglygy saklaýyş işgärlerine bolsa koronavirus barada geplemek gadagan edilýär. Şu gün Türkmen häkimetleri koronavirus barlyklaryny giň derejede geçirmäge taýýarlyk görýäni meňdeýär. Şol bir wagtda bir ay mundan öň ýurtda kesellenleriň ýekejesiniň ýokdugyny eglan eden resmiler Türkmenistanda COVID-19 bilen bagly şu günkü ýagdaý barada köpçülige doly maglumat bermän gelýär. Uzak wagtlap dowam eden dymyşlykdan soň 8 aprelde prezident Gurbanguly Berdimuhamedow COVID-19 barada çykyş etdi we Türkmenistanda ýiti dem alyş keselini anyklamak üçin köp taraplaýyn iş geçirmegi tapşyrdy. Hökümete ýylatyň ähli gatlaklarynyň saglyk ýagdaýyny analiz etmek, profilaktiki medisina barlyklaryny şol sanda goşmaça gödekçilik usullaryny ulanmak tapşyryldy. Resmi metbuata görä munyň bilen baglylykda etraplarda we şäherlerde medisina işgärleriniň ýöriti toporlary dörediler we olar dowamly iş geçirer. Prezidentiň pikirine görä muňa çağlar baglaryndan orta we ýokary mekteplerden başlamaly diýip Türkmen habarlar gullugy ýazýar we mekteplerde çağlar baglarynda infeksiýanyň ýaýramazlygy üçin çäre görmegiň tapşyrylanlygyny hem belliýär. Emma Türkmen häkimetleri ýylaty infeksiýadan gorunmak üçin esasy serişdeleri ulanmagy ruhsat bermeýärler. Şu gün ýylata köpçülikde maska dakynmak dermanhanalary bolsa ýylata maskalary satmak gadagan edilýär.